Salam agyd. Tanışalım ha? Men Sweetford'u tanışamak ayolun. Gel onu men sana jaňa deýin ha. Arkaň gürleşir, tanışır. Nomerum nereden alacak ha? Al. Men öýdüm sana jaňa dermişdiň. Ay zor ana näme? Sweetford'u ýokak şu telefon berdi gidiberdi. Agay zor bu son kumadyn not ona. Kıy bahasından habarın apdyň ha? Gatı bir telefon gaýa ruçka samma agydmyna. Hem batarya saklayıcılığım gowy bolmaly. Vay canylera. Çolorun jaňa derken al gürleş. Alo. Alo, agyd gowy? Hawa biz zora menen kafede tüýşüwer. Adresiň aýdaýda men barýan nädir? Telefon ber aýda. Bagşla meni, ýalňyş beripdirn. Bagşla meni agyd, ýalňyş beripdirn telefon. Men sana şunu berjekdim. Prostoy hem gowy saklaýar ýadymy? Sürüp gel. Sadagan olayın. Koy. Ayolun, maňa şonu berdiň ama arkanjaňa diber.